Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Täziriň oňu tirasynda Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda we bazarlarynda söwda has gyzgalanly geçýär. Azatlyk habarçylarynyň söýlerine görä paýtagtda we vilayetlerde käbir gyt haritler satuwa çykarylypdyr. Emma olaryň söwdasy çäklendirilen görnüşde amalaşdyrylýar. Erkin söwdada ýumurtka ýok, emma ertirlerine etraplardaky döwlet dukanlarynda satylýar. Her adam başyna 10 sanyny berýärler. Eger basabaslyk bolmasa nowata birnäçe edek durup has köprak satyn alyp bolýar. Emma ýumurtkanyň tiz gutarýanlygy sebäpli söwda tiz toktap galýar. Dip habarçymyz 19-njy dekabrda habar berdi. Azatlyň Aşgabatdaky ýene bir habarçysy 20-njy dekabrda ýerden käbir döwlet dukanlarynda ýumurtkanyň her alyja 6-dan köp berilmänligini habar berdi. Türkmenistanyň bazarlarynda hem azyk haritlary keskitli bahadan hödürlenýär. Hususan da şu günler Aşgabatyň bazarlarynda miweleriň gapdalynda döwlet dukanlarynyň narhlaryna barabar baha ýazylypdyr. Bu ýerde howpsuzlyk güýçleriniň işgärleri bahalara gözükçülük edýärler. Ähli bazarlarda möhür basylan narhlar ýerleşdirildi. Ýazgylarda döwlet edaralarynyň keskitlen bahalary görkezilýär. Bu berk düzgün we ol ähli bazarlary degişli. Şeýle-de ähli bazarlarda Içeri işler ministrliginiň we howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri bar. Olar söwdägärleriň satýan haritlarynyň bahalaryny galdyrmazlygyna gözükçülük edýärler diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň ilady azyk gytçylygy bilen geçen ýylyň aýagyndan bäri ýüzbe bolup gelýär. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde siz bilen men Sehra. Azatlyk Radiosunda Liwap vilayetinde A95 markaly benzinin wagtlaryň satylyp soňra ýene besedilendigi barada dekabryň ortalarynda berilen habardan soň bu avtolog ýanyjy gaýtadan ilata elleterli edildi. A95 markaly benzin satylyp başlandy. Kerkiniň ýağ ýanyç goýulan stansiýalarynyň her birinde öňgünde 2 tonna ýanyç satywa çykarylýan bolsa, häzir bu 4 tonna çykaryldy diýip Azatlyň anonim şertde habarlaşan Liwaply habarçysy aýtdy. Ýöne ol A95 markaly benzinin satylyp başlanmagy bilen problemanyň çözülmeýändigini, sebäbi A80 markaly we dizel ýanyjynyň gytçylygynyň dowam edýändigini bellidi. Ulug sürüjileriniň köpüsi A80 markaly ýa-da dizel ýanyjyndan peýdalanýar. Esasan da mikro awtobuslar we ýük uloglary diňe dizelden peýdalanýar diýip habarçy aýdýar. Onuň sözlerine görä ulug ýanyjylarynyň bu görnüşleriniň gytçylygy ýağ ýanyç goýulan stansiýalaryň işgärleriniň olary näresmi görnüşinde gymmat bahadan satmagyna getirdi. Dizel ýanyjynyň hakyky satuw narhy 1 manat 40 teňe barabar, ýöne onu 2 manatdan satýarlar. A80 markaly ýanyjyň hakyky satuw narhy bolsa 1 manat 20 teňe deň, emma onu 1 manat 60 teňeden satýarlar. Ýüklog sürüjilerine dizel ýanyjyny hiç ýyly bökdönşsiz berýärler, sebäbi olar ýanyjy gymmat bahadan hem satyn alýarlar. Şol sebäpli ýağ ýanyç goýulan stansiýalaryň işgärlerini dizeli ýüklog sürüjilerine satmak has peýdaly bolýar diýip habarçy gurrun berdi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Gazagystany deputat Aýkyn Konurow 19-njy dekabrda parlamentde eden çykyşyna Gazagistan Türkmenistany Iran demir ýolunyň häzirki wagtda özünden garaşlan tamalary ödäp bilmeýändigini aýtdy. 2014-nji ýylyň dekabr aýynda Gazagistan Türkmenistany Iran demir ýoly işe girildi. Onuň üstü bilen Gazagistanyň haritlarynyň göni pars aýlanyna çykarylmagyna garaşlýardy. Hemde tranzitden goşmaça girdeji gazanmak gözeňine tutulýardy. Hökümetiň maglumatlaryna görä 2022-nji ýyla çenli bu taslamanyň üstü bilen daşaljak ýükün göwrümi ýylda 15 million tonna barp ýeter. Biziň hasaplarymyza görä şu ýylyň 10 aýynda Gazagistan Türkmenistan Iran demir ýolu uğur arkaly 1 million tonnadan sehel gowrak ýük taşaldy. Şol bir wagtda tranzitin göwrümi 200 000 tonnada ýetmedi diýip Gazagistanly deputat belledi.
Bar bolan maglumatlary görä halkara ulaw geçerget hökmüne görkezilýän bu demir ýol aslynda işlemeýär diýip Konurov sözüniň üstüne getirdi. Ol Gadagstan, Türkmenistan, İran demir ýolunyň biznes perspektiwalarynyň gümürtükdigini utady. Beýleki tarapdan Türkmen döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşiginde 19-njy dekabrda Türkmenistanyň dünýäde üstü merkeze öwrülýäni we öňe sürilip, muňa ýurdun çäginden çekilýän halkara demir ýollar, gara ýollar we gurulýan howa hemde deňiz portlary mysal görkezildi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.